Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhterem musulman doganlar, bir delili ki Allah'dan gaýryn çagyrmaklyga delil bolýar diýip bir hewerem bir juşa huruş bilen Nauzbillah inälekem pygamber Huda da Allah'dan gaýryn çagyrypdyr, ölüleri çagyrypdyr diýip delil tutulan zat Ashab-y Kalyp diýilýär. Ashab-y Kalyp diýdigi näme? Bu waka nirde gelipdir? Buharyda gelipdir. Sahih Buharyda. Buharydan bärde inälekem elhamdülillah şu Mişkat Şerifde-de cildi do, sefeýe sisedo, çehel penç, 345-nji sefesinde Şu öz Mişkat kitabymyz arada dersi kitabymyzda şu gelipdir. Waka näporum Pygamber Aleyhissalatu vesselam jengi Bedirde kafirlerden 73 nefer daha öldürdüler diýe. 71 zat nefer de olardan esir edip aldylar diýe. Pygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellemiň adaty şudy, her wagt bir ýeri jihad etse, şo tada piruz bolsa, Şu jahat eden ýerinde üç günläp galardy diýýär otam. Ta bir wagt kafirler güman edamasyn bular gaçyp gitdi. Meýdanda teýýar bolup durardy diýýär. Bir hikmeti şu diýýär ulamalar. Otam şonda ýaňky kafirleri pygamberiň dessury bilen şeýle Kalyp diýen bir däne guýy bar. Bulan bar ýoguny kafirleri ölüp ýatyrlar, Ebu Jehl bar, Utbe bar, Şeýbe bar, bular düňderip şo durşuna diýýär, ýaňky guýyň üstüne oklap goýberdiler diýýär. Üç gün soňra Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellem gelip ýaňkylaň ýanyna baryp gygyrdy diýýär. Hal wejettum ma wa'ada rabbukum hakka? Aýa Allaň beren wädesi, ki siz pygambere iman getirseňiz jennet bar. Pygambere iman getirmeseňiz jähennem bar. Şony hak tapdyňyzmy diýip diýýär Pygamber Huda bular gygyrdy diýýär. Otam o tarapdan Hazreti Omar radiyallahu anhu Ýa Resuly Huda, şi jesetlerike bulda ruh ýok, bular ölüp ýatyr. Sen şular bilen kepleşýärsiňmi? Onda Pygamber Huda aýtdy diýýär ki, Mä entum biesma'a minhum lima aqulu minhum. Siz bulardan gowrak eşidýän nädirsiňiz diýip aýtdy diýýär. Siz bulardan gowrak eşidýän nädirsiňiz? Otam şu forum ýaňky Her bir pygambar öz kowumynyň garşysynda durup soram olara şikest berlende, ýa Allah Tagalaň azaby gelipde olar bara hem Hudaý Tagalaň azabynyň ýüzünden dargadylanda, bu fakat pygamber aleyhissalatu vesselamdan sabyt däl, inälekem Sure-i Arafda Şuaýb aleyhissalatu vesselamda, Sure-i Arafyň 93-nji aýatynda we Salyh aleyhissalatu vesselam 79-njy aýatynda, o-da wagtyky Allah Tagala oň kowumyny dargatýar, çelem-çäş bolup Salyh aleýhissalatu wessalam, Şuaýb aleýhissalam öz gowmy bilen nejat tapýar. Öwrülip gelip şi uly iliň çelem-çäş bolup, jesetleriniň dargap ýatanyny görüp, narahat bolup, Ýa kowum diýip, Eý, kowmum! Lakad ablagtu lekum, lakad ablagtu lekum risalate Rabbi, Men size öz Perwerdigarymyň rysalatyny size ýetişdirdim. Emma siz nesihat berýänleri gawy görmediňiz. Siz Allahyň ýoluny kabul etmediňiz diýip, şolara hasrat bilen diýýär, gygyrdy diýýär. Bu Pygamber Aleyhisselamdan başga pygamberden hem sabyt zat. Ýöne musulman dogan gürrüň şuň üstüne Keştada şu hadysdan bir näçe tane behs bar. Awalky behs şi, öli eşitýärmi ýa eşitmeýärmi? İnşallah muň hakynda indiki jelesede men gürrüň bilen juda gäne gawy açyklap, şuň hakynda men düşündireýin. Hanefi mezhepde, kulli ehli sünnet wal jemaatda agyda şuň hakynda näme? Öli eşitýärmi ýa eşitmeýärmi? Ikilenji gürrüň şi, aýa şi rowaýat ýeke ştada şi hormatly tagsyr şyny Pygamber Huda-da ölüp ýatan adamlary çagyrypdyr diýip aýdylýar. Şi kamyl rowaýat bolupdyrmy şi hadys ýa rowaýat bolmapdyrmy? Üçlenji gürrüň şi, şi aýa şi hadysdan şi forum istidlal etmeklik dogrumy ýa dogry dälmi? Gürrüň şoň üstünde. Musulman doganlar gynansak-da, Şu hadys kamyl sada rowaýat bolmady. Bir bölejigi bar, şol bölegi kesip alyp galdylar. Näme diýip? Şon eger ol bölek aýdylsa, Hudaýdan gaýryn çagyrmak sabyt boljakkä. Öwlüýalary, enbiýalary, şuhadalary çagyrmak sabyt boljakkä. Awala pygamber Huda pitada olardan kömek aljak bolup çagyranak. Biziň gürrüňimiz kömek alyp çagyrmagyň gürrüňi. Ikilenjinde Pygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem hut şu Mişkatyň özünde gelýär ine. Jildi do 345-nji sefesinde wagtyky Hazreti Omar razyýallahu anhu aýtdy diýýär, ýa Resul Huda şular eşitýärmi? Pygamber Huda diýipdi, Ma ente ma entum bi esma'a minhum. Siz bulardan gowrak eşidýän nädersiňiz? Walakin la yujibun. Jogap bermeýärler diýipdi. Näme etmeýärler? Jogap bermeýärler diýipdi Resul Huda. Osam şu tada, şuň şu jogap bermeýär diýen gürrüňi bir zat ikisi dogry Kuranyň özüsinden de sabyt bolýar. Kuran da şuny aýtýar. Sure Fatyr 22-nji parada 13-nji aýatynda Allah Teala özüni täryf etýär. Ýulijul leýle fin-nahar. Allah ol bir zaty ki gijäni gündize salýar. We ýulijun nahara fil-leýl. Allah ol zaty ki gündizi gijä salýar, gije ulalýar, gündiz uzalýar, gije gysgalýar, gündiz gysgalýar. We sahharaş-şemse wal-kamar. Allah ol zaty ki aý güni musahhar edip goýapdyr, size aýlanyp dur, gelip dur, gidip dur. Kullun ýejri li ejelin musemma. Bulaň her gaýsy bir belli bir möhlete aýlanyp gidip gelip durlar hemişe gide. Bularam bir omry bar, bularam bir gün fena boljak. Zalikumullah. Şul işleri etýän Allah Taala, Rabbukum şol Allah siziň Rabbyňyz, lehul mulk patyşahy şol Allah üçin. Wellezine ted'une min dunihi ol zatlary ki siz Allahdan gaýry sygynýarsyňyz, ma ýemlikune min kytmir, kytmir ýaljak zadyň-da eýesi dä, kytmir diýýäni hurmaň şäniginiň daşynda bir malapajyk bolýandyr. Allah diýýär ştada siz Allahdan gaýry çagyrýanlaňyz Isa bardyr, Ozeýr bardyr, perişdeler bardyr, bilmeýän ol botlardaky şuhadalar, öwlüýalaryň jesetlerini, mujessemelerini bejerip goýupdyrlar. Şu Allahdan gaýry çagyrýanlaryň hiç haýsynyň elinde diýýär, eger bolan bolan bir hurmaň şäniginiň daşyndaky gabyk ýalyjakda hiç zat ýok şolaryň elinde diýýär. O näme diýip zat ýok bolýar? Şon olaň habary ýok bizden. Eger habar hem bolsa Allah Taala emretmese olaň elinden geljek iş ýok. Soňram yzynda aýtýar Allah Taala, In ted'uhum eger siz şu Allahdan gaýryny çagyrsaňyz, Isany çagyrsaňyz, Uzeýri çagyrsaňyz, la ýesma'u du'aakum siziň çagyrmaklygyňyzy eşitmeýär diýýär. Çagyrsaň, çagyranyň eşdenak. Welew semi'u bar eşdasa, ferezen. Eşdasa näme? Mestejabu lekum jogap bermeýärler diýýär. O taýda pygamber Huda näme diýdi? Sizden-de gowrak eşidýärler. Ýöne jogap bermeýärler diýdi. Bu taýda Kuran-da şu meseläni açyklap dur. Awwala eşitmeýärler, ferezen eşidasala-da jogap bermeýärler diýip dur. We ýewmel kyýameti ýekfuruna bişirkikum. Ertir kyýamat gün siziň şu eden şirkiňize Hudaý bilen Hudaýyň mahlugyny deňeltdiňiz. Şuny ertir olar inkar etjekler. Nämäň hakyna bizi çagyrdyňyz? Näme hakyna bize sygyndyňyz? Biz hiç zatdan habar ýok. Habarymyz ýokdy. Siz näme diýip habarly Allany biziki habarsyz şo bilen deňeltdiňiz? Isa aleýhissalam, Wa kuntu aleýhim şehiden ma dumtu fihim. Ýa Allah, aralarynda habarym bardy, soram habarym ýok diýip aýtdy Ulul Azm pygamber. Näporym habarsyzy habarly Allah bilen deňeltdiňiz? Wa la yunabbiuke mislu habir. Hiç kim şu meseläň hakynda ol habir Allah ýalak size habar bermez. Allah habar berip dur şuny. Awala eşden akla. Bar eşde asalada näme? Jogap bermeýärler diýýär. Ine alekem. Kenzul Ummalla gelýär. Hazreti Umar, Hazreti Ali radıyallahu anhu bir waka eşdada beýan edilýär. Hazreti Kumeyn radıyallahu anhu diýýär, bir gün diýýär men Hezreti Aly radyýallahu anhu bilen kerremallahu weçhe bilen bir ýerik gitdim diýýär. Ýolda bir gabrystana geçdik diýýär. Bir gabrystan, ýatan çölde bir gabrystan barmyşdyk diýýär, geçdik diýýär. Hezreti Aly radyýallahu anhu ýaňkylara hitap edip, gabrystanyň ýatan adamlaryna hitap edip, Eý diýip diýýär, gabyr eýeleri, eý çüýrüp ýatan adamlar, eý ýekelikde, bir hor-homsulykda ýaşap ýatan adamlar, sizden näme habar diýip diýýär. Hal-ahwal näzire diýip diýýänki, gabrystandäki ýatan adamlar gygyrdy diýýär. O hem soram diýdi diýýär özi, Bizden-ä habarçy diýip diýýär, siz öleňizden soňra mallaňyz bölündi, oglan-uşagyňyz ýetim galdy, zenanalaňyz-da durmuşa çykdy diýip diýýär, bizden habarçy diýip diýýär. Şu habar biziň ýanymyzdaky habarçy size, siz indi özüňizden bir habar beriň, sizden näme habar diýip diýýär. Ondan soň Hezreti Komeýl diýýär, Hezreti Aly razyýallahu anhu maňa ýüzlenip aýtdy diýýär, Eý Komeýl! Eger şular keplemeklige ejazasy bolsady, ýa kepläp bilýän bolsady, aýdardylar, Behterin tuşa, iňki gerekli zat gabyrda takwa diýip aýdardy diýýär. Hudaýdan gorkmaklyk. Hudaýdan gorkmaklyk diýýäni, öýüň böwrüne baryp sandyrap oturmaklyga diýilmeýär. Allaň aýdanyna görä bolup, Pygambaryň sünnetine görä gaýym durup, halap sünnetden gaçmaklyga diýilýär. Eger şular keplemeklige ejazasy bolsa, ýa kepläp bilýän bolsa, onda aýdardylar, Behterin tuşa takwa diýip aýdarlar diýýär. Hezreti Aly razyýallahu anhu muny aýdyp aglaman durdy diýýär. Soňram aýtdy diýýär ki, Eý Komeýl, gabyr diýenleri amalyň sandygy diýip diýýär. Ol sandyk haçan belli bolýar? Sandugy amallygy, ol öljek wagtyň belli bolýar diýipdi. Inälekem, bu-da Hezreti Aly razyýallahu anhuň kawly. Inälekem, ştada bir adam öli eşitmeýär diýende, wehhabi bolýan bolsa, ölüp ýatan adamlar jogap bermeýär diýende, wehhabi bolýan bolsa, keplemeklige şulara ejaza ýok diýende, wehhabi bolýan bolsa, nauzubilla, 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 Hezreti Aly onda wehhabi bolmaly anda. Hiç bir akla gelýän gürrüňmiş. Inşallah indiki jelesede men bu gürrüňi açyklap düşündireýin ki, ölini çagyrma haky öli eşitýärmi ýa eşitmeýärmi. O bir jüdägäne gürrüň-de. Bu sahabalaryň arasynda yhtylaf barmyş, muny inşallah men açyklap düşündireýin. Ýöne musulman doganlarym bolsa gürrüň şuň üstüne. Şu hadys habar wahytçy. Habar wahyt, owal aýtdyk, akyda Kurandan, hadysy mutawatyrdan sabyt bolýar diýip aýtdyk. Ondan soňra-da şu hody Kuran, hadysyň özünde näme geldi? Hody hadysyň özünde-de jogap bermeýärler diýip geldi. Üçlenjiden Pygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem-de şolardan kömek aljak bolup çagyranak. Şolardan kömek aljak bolup çagyranak. Bir kere şolara hitap etdi. Dördünjiden Ymam Buhary rahmetullahi aleýh şu hadysy getiripdir. Şoň özüniň agydasy şi öli eşitmeýär diýýär. Öli eşitmeýär diýeňde wehhabiýet diýen zat sabyt bolýan bolsa, onda nauzubilla Ymam Buhary-da wehhabi bolan bolmaly. Inälekem özä şuň hody Mişkatyň özünde getirýär. Wa zadal Buhary Ymam Buhary rahmetullahi aleýh aýtdy diýýär, Kala Katadatu, Katada, rahimehullah aýtdy, Ahýahumullah, Allah Taala şolary eşitmeýär, eşitýärler näparyň bolanda, Allah Taala şolary direltdi, hatda esma'hum saçygy şolary eşitdirdi. Şolary towbih etmekden çürim, şolary hagyr etmeden çürim, şolara bir hasrat gelmeden çürim. Ymam Buhary rahmetullahi aleýh ştada öz kitabynda artdyrypdyr şuny. Ki şolara şu forum bu pygambaryň mojizesi bolup eşitdirildi. Hatda Ymam Buhary rahmetullahi aleýh-de näme diýýär? Öli eşitmeýär diýip aýtýar. Osam şu taýda musulman doganlar gelip ştada şu hadysdan jüret edip pygambar Hudaý ölüleri çagyrypdyr. Pes şi Hudaýdan gaýryn çagyrmaklyga, kömek almaklyga delil diýmeklik şu bir ulakan bir jüret. Nauzubilla. Näme diýip şu gep döreýär bilýäňmi? Şu hadysy gidip görämalla, inälekim Mişkatyň özünde ýazygly. Ymam Buhary rahmetullahi aleýhiň agydasy öli eşitmeýär. Bula pygambaryň mojizesi, Allah Taala şol direldip eşitdirdi diýip dur. Näme diýip siz ştagyny kesýärsiňiz? Näme diýip otada welakin la ýujibun, hawa bular sizden-de gowrak eşitýär, ýöne jogap bermeýär diýen ýerini siz kesýärsiňiz ahy. Biz Hudaýdan gorkmaly dälmi ahy? Nauzubillah biz şu aýtýan keplerimizden bir jüdägene bir mezhep özümize düzüp barýas şu günki gün. Özümize ähli sünnet diýipýäs. Bize garşy duran adama-da kim nä? Onlara wehhabi diýipýäs. Şu wehhabiýetiň gürrüňmi? Ýa bu ähli sünnet wel jemaatyň gürrüňmi? Ýa siz başga bir ýol döredip gezipýärsiňiz nauzubillah şu günki gün. Allah Taala hemmämize towfyk amel bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.